İran'ın Ýokary Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň başlygy Ali Larijani, Abbasanyň prezidenti Donald Trump terrorçulary Amerikan harbylarynyň dol güýji bilen cezalandyrmagy dowam etdirmek wadasyny bereninden bir näçe sagat soň Tehranyň Washington bilen gepleşik geçirmejekdigini aýtdy. Larijani 2 martda ýerden X platformasyna ýazan ýazgysyna biz Birleşik Ştatlar bilen gepleşik geçirmerdi. İran milleti şu günkü gününi özüni goraýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Mundan öň Trump Truth Social platformasyna yerleşdirilen 6 minutluk videosyna Irana garşy urşuň 4 hepde dowam edip biljekdigini aýdypdy. Emma ol Tehrany diýeri alan ýol başçylary bilen mundan öýlek geçirilip biljek gepleşikler üçin gapylary açık koyan ýaly görünýär. Birleşik Ştatlar we onuň hyzmatdaşlary soňky 36 sagatyň dowamyny dünýäde iň uly, iň çylşyrymly we iň töwerekleýin harby hüjümleriň biri bolan epiki gadap operasiýasyna başladylar diýip Trump aýtdy. Ol Iranyň söwüş operasiýasynyň kär kuwatda dol güýjüni dowam edýänligini we özleriniň tutan ähli maksatlaryna ýetýän çäler bu operasiýanyň dowam etjekdigini aýtdy. Trump Iranyň howpsuzlyk ýolbaşçylaryna, şol sanyna İslam rewolýusiýasynyň gorowçular korpusyna, harbylara we polisiýa işgärlerine ýaraglaryny taşlap, doly ellegirilmesizlik almalygyny ýa-da ölüm bilen ýüzbeýiz bolmalygyny öýdürdi. Ol Iranyň diýeri alan harby serkerdeleriniň köpüsiniň ellegirilmesizlik almak teklifini kabul etmek isleýänligini we onu soramak üçin müňler çadymyň jaň edýänligini ýytady. Emma bu ýagdaý barada anyk maglumat bermedi. Trump täze ýolbaşçylary göz öňünde tutup ýakynly geçirilen gepleşikleriň petigi diýränligini, ýöne Tehranyň gepleşik geçirmek mümkinçiliginiň şinlik hem bolup biljekdigini aýtdy. Olar gürleşmek isleýärler. Ýöne men siziň şu hepde däli geçen hepde gürleşmeligiňi aýtdym diýip Trump 1 martda Daily Mail gazetine beren interwýusyny aýtdy. Trump özüniň video arkaly eden ýüzlenmesini çaknaşykda 3 Amerikan eskeriniň wepat bolanlygyny boyun aldy. Olaryň ölümi üçin ar almak we aslynda sivilizasiýa garşy uruşa başlayan terrorçulara garşy iň agyr zar vurmak wadasyny berdi. Bir millet tökmünni biz hakyky Amerikan gahrmanlarynyň millet üçin iň uly pida beren watançylaryň ýasyny tutýar diýip Trump olaryň janyny gurban eden adalatly missiýasynyň hatda matam wagtynda hem dowam etdirilýänligini ýytady. Gynansak da pidalaryň has köp bolmagy mümkin diýip ol duýdurdy. Trump wepat bolan eskerleriň kimlerdir ýa-da olaryň ölüminiň ýagdaýlary bardy hiç hil maglumat bermedi. Ol ähli Iran watançylaryny pursatdan peýdalanmaga, mert, batyr, gahrman bolmagy we ýurtlaryny ýygyna almaga çagyrdy. Amerika siziň bilen galany size baglyp Trump Iran jemgyýetçiligine bir günen aýdan sözlerini gaýtalady. Haçan biz harby operasiýany tamamlanymyzda hökümetiňizi öz üstüňize alyň. Ol siziňki bolar. Bu belki-de nesiller üçin ýeketak mümkinçiligiňiz bolar diýip Trump 28 fevralda aýtdy. Trump Iranyň ýokary lideri Ayatollah Ali Khameneiň ölümini gutlady we ýykylan 86 ýaşly awtokrat lideri bedwagt hemde ýigrenji adam diýip atlanyrdy. Ýurduň ýokary derejeli resmiýetleriniň arasynda köp sanly ýetkileriň bolan wagtdaky habarlaryň arasynda Amerikan prezidenti Iranyň harby serkerdeliginiň hem ýok bolanlygyny aýtdy. Trump Daily Mail gazetine beren interwýusynda Irana garşy urşuň ýene bir aý dowam edip biljekdigini belledi. Biz 4 hepdelik proses bolary diýip Trump Floridadaky Mar-a-Lago mülkünden telefon arkaly beren interwýusyny aýtdy. Biz munyň 4 hepde ýa-da şoňa bolay wagt aljakdygyny çakladyk. Bu hem işe 4 hepdelik proses boldy. Şonuň üçin ol nähili güýçli bolsa-da, uly ýurt bolsa-da 4 hepde ýa-da ondan az wagt alar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistan Irandaky urşuň fonunda resmi taýdan yglan etmezden özüniň günorta goňşusy bilen aradaky terhet kesilgelerini ýapdy.
bajgyran, sarahys, artyk geçelgeleri adaty gatnaw üçin doli yapyldy. Ýurdun gün ortasyndaky sarahys geçelgesi diňe kesgitli sagatlaryň dowamyny Türkmenistanyň we 3-nji ýurtlaryň raýatlaryna hyzmat edýär. Diýip Azatlygyň ýagdaýdan habarly hökümetdäki bir çeşmeti 2 martda gurrun berdi. Dünýäniň iň bir ýapyk ýurdy Türkmenistanyň häkimetleri, Sultanda Daşary işleri ministrligi, döwlet serhet gullugy Iran bilen aradaky serhetleriň ýapylandygy, umuman Günorta gowşusyndaky barýan urus barada makalanyň çap edilen purtodyna çelini hiç ýyly maglumat bermedi. Ahaldaky habarçymyz hem gözli saýatlara talgylanyp serhet geçelgileriniň ýapylandygyny tasdiklady. Şeýle-de ol ýerlerdäki türkmen serhetçileriniň sanynyň göz örtüli köpelendigini belledi. Mundan öň bir ay çemeti petikli taklanan Türkmen-İran serhet geçelgesi 26 fevralda gaýtadan açylypdy. Türkmenistanyň serhet gullukçylary ören aladaly ýagdaýda bozgunlaryň akymy bolmagy mümkin diýip gorkýarlar. Olaryň Hazaryň üstü bilenine geçmeginiň mümkinligi aýdylýar. Serhet gullukçylarynyň bir näçesi ýolbaşçylardan nähili hereket etmeligi barada anyk görkezmeleriň ýokdugyny we ýagdaýyň mümkin bolan eskalasiýasyna garşy durmagy taýýar däldigini aýtdylar. Diýip Azatlygyň habarçysy bilen anonim guruluşan bir harwa aýtdy. Türkmenistan bilen Iranyň arasyndaky Guriýer serhediniň uzynlygy takminan 1148 kilometr bolup, olar Hazar deňizinde hem özara çäklendirilmedik deňiz serhedini paýlaşýarlar. Bu aralykda Türkmenistan aviakompaniýasy 2 martdan başlap Aşgabat, Dubay, Aşgabat we Aşgabat, Jidda, Aşgabat uğurlary boýunça howa gatnawlaryny 4 martda çelini toktojandygyny ma'lum etdi. Resmi beýanatda goňşy döwletdäki urus agdalman, munyň Iranyň howa giňişligine girdilen çäklendirmeleri nazara alyp, uçuşlaryň howpsuzlygyny üpsün etmek maksady bilen kabul edilendigi aýdylýar. Sol bir wagtda Türkmen häkimetleriniň döwletiň bir gözegçiligindäki medianyň Irandaky urus barada dymmagy hem yurt içindäki hem de daşyndaky Türkmenistanlylaryň arasynda näýilelikleri we huwatirleri döretdi. Türkmenistanyň Irandaky ilçihanasynyň web saytynda da bu yurtdaky urus agyr ýagdaýa düşen türkmen raýatlarynyň howpsuzlygy barada maglumatlar paýlaşylmaýar. Iran bilen serhetdäki başga ýurtlar öz halkynyň aladasyny edip telewizionyada, internet ulgamlaryny Irana sapara gitmekden saklanmagy çagyrýarlar we tiz wagtyň dowamyny Irandaky öz ýaşaýjylarynyň ýurtdan çykyp gaýtmaklaryny soraýarlar. Umuman aýdanyňda öz halkyny goraýar. Türkmenistan bolsa hiç ýyly bir bildirişler bilen çykyş etmeýär. Irany öz saglyklaryny bejertmek üçin söwda bilen giden türkmenlerken daşary ýurtdaky türkmenler ýurtdaky öz dogun garnaşlaryny alad edýärler. Diýip daşary ýurtdaky türkmen taliplarynyň biri pikirini paýlaşdy. Gatnaw çäklendirmeleriniň girdilmegi Türkmenistanyň bazarlaryndaky adyk önümleriniň bahalaryna hem destine ýiti täsir ýetirdi. Türkmenistan köp mukdarda adyk we gökbakça önümlerini Irandan getirýärdi. Adyklaryň bahalarynyň tas ählisi birden 15-20 göterim gymmatlady. Bu Iranyň getirilen hojalyk karytlaryna hem degişli. Söwdägärler öňümüzdäki günlerde narhlaryň haskem ýokarlanyp biljekdigini duýdurýarlar. Bu ýagdaýlardan özleriniň hem alada galýanlyklaryny aýdýarlar. Diýip Aşgabatly ýaşaýjylaryň biri 2 martda öz pikirini paýlaşdy. Yerli ykdysadçylaryň we tinçilaryň bir näçesi Iran bilen serhetleriň ýapylmagyndan soň ýurtda adyklaryň bahalarynyň birden artandygy baradaky ýagdaýlara ünti çekip, munyň ýurt üçin ýykyjy netijeleriniň bolup biljekdigini duýdurdylar. Olar Türkmenistanda soňky ýyllarda özüni adyk bilen üpsün etmek boýunça siýasatyň diňe dil we kagaz ýüzünde amal edilendigini, asliyetinde ýurdun adyk babynda goňşy ýurtlara, esasan hem Irandan getirilen önümlere juda garaşly galandygyny bellediler. Iranyň soňky ilýeterli 2024-nji ýylyň başyndaky resmi maglumatlaryna görä, Türkmenistan bu ýurdun owu hojalyk önümlerini iň köp satyn alýan döwletleriň sanawyna girdi. Iranyň gümrük gullugynyň resmi sanlaryna laýyklykda Irandan Türkmenistana esasan adyk önümleri
sol sanda süýt we süýt önümleri, gök önümler, miweler we guradylan miweler, süýji kökü we şokolat önümleri, ösümlik ýaglary we durly azyk goşundylar dagy iberilýär. Häkimetler siyasi tarapdan her näçe başyny guma soksalarda Eýranyň dartgynlygyny türkmen wagtlaryna getirjek ykdysady täsirini inkar etmek mümkin näl. Şol sebäpli hem ýurtda onsuzam öňden gelýän çyzgyrymly ykdysady kynçylyklary has agyrlaşdyrmazdan çözgüt gözlemäge häkimetler mejbur bolýar. Bolmasa da içerki wagtlarda şüphesiz dörejek ählumumy defisit we haryt etmezçiligi türkmen jemgyýetçiligini öňgörülip eşdilmedik derejede närazylyk we aç protestleri döredip biler. Diýip marly ykdysaatçy belledi. Adatlyň habarçylary ilatyň dürlük atlygyna degişli adamlar bilen gürleşip Türkmenistanlaryň Birleşen Ştatlaryň we Israýlyň 28 fevralda goňşy Eýrana uran howa darbarlaryny netijesinde dören ýagdaýlar baradaky pikir garaýşlaryny öwrenmäge çalışdy. Döwlet eýetçiligini bir döwlet senzurasy aslynda işleýän türkmen medeniýetiniň adatça bu hili ýagdaýlar barada bir tymmagyna garamazdan goňşy ýurduň ýokary syýasy lideriniň öldürilmeginden habarsyz galan adam ýok diýerlik ýöne ila darasyndaky pikirler dürli. Bu habara begenýänler hem, alady diýenler hem bar diýip yerli çeşme aýtdy. Balkanna habarçymyzyň ýazmagyna görä, Eýran lideriniň öldürilenligi hakynda habar Türkmenistanyň Günwatar sewtine gaty gowy garşalyny. Pikirini aýdan adamlar golaýda Eýrana bolan protestler wagtynda Eýran ýolbaşçylarynyň buyruk esasynda müňlerçe adamyň öldürilenligini aýdyp bu ýagdaýyň özlerini Eýran diktatory Ayatullah Hameneýe bolan ýigrenji güýçlendirenligini, häzirki internet döwründe beýle jenaýatlary gizlemegiň mümkin näligini bellediler. Adynyň aýdylmazlygy şertinde gürleşen öňkü harby öz sözleri bilen aýtsak, Abasanyň prezidenti Donald Trump'yň dünýäni diktatorlardan araslamak hereketini alkışlady. Demirady Koreýanyň we Türkmenistanyň diktatorlaryna hem nowat etmegine sabırsyzlyk bilen garaşýaryn. Siyasi bendirleriň we ýaş aktivist blogerleriň urulup öldürilmeginiň Amerika tarapyndan öwrenilip arkadaky diktatordan hasap sorulmaly wagty geldi. Diýip adatlygyň söhbetde aýtdy. Eýranyň atylýan raketalary, asmandaky feýerwerkler ýaly Serhediň türkmen tarapynda hem görmek bolýar diýip bir ýaşaýjy Sewitdäki ýagdaýlar gowlaşsa türkmen halkynyň hem gowy ýaşajakdygyny, sebäbi türkmen gazynyň bazarnyň ulaljakdygyny öňe sürdi. Bu operasiýa tiz tamamlansa, Eýran halky diktator zulmundan diýinip, täze dünýäwi döwlet bolup, erkin durmuşa geçse, satylmagy kyn bolan türkmen gazyny Iraga we Azerbaýjanyň üstü bilen Türkiýe satmaga da ýol açylardy. Ayatullah'nın diktator rejimine karşı girdilen sanksiyalar sebäpli Türkmenistan TV gazyny satmakda kynçylyk çekýär. Diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Anonimlik şertinde gürleşen ýaşaýjynyň ananjyna görä, Eýranyny tizrek täze halk behwidini öz behwidinden ileri hasaplayan hökümet gurulsa hem Eýrany hem goňşularyny behwitli bolardy. Adatlygyň habarçysy bilen aýry-aýrylykda gurulňdaş bolan ulaw ara gatnaş gün ermenleri Eýranyny we umumyň ýakyn günnäwer ýurtlaryny bolýan wakalary, aladalyk araýarlary we demirgazyk günorta geçelgesiniň gümürtükdigini öňe sürýärler. Türkmen rejiminiň 30 ýyllyk üzüňlük we ýapyklyk arzuwy ahyry iş yüzünde hakykata öwrilýär. Ýöne ozal bu türkmen häkimetleriniň içerki isligi, bitaraplyk keseli we üzüňlük meýli sebäpli bolan bolsa, indi durmuş hakykaty muňa sebäp bolýar. Bir tarapda Awganistan, Pakistan urşy bilen top planlary puja çyksa, beýlik tarapdan Eýrandaky molla rejiminiň çaýkanyp başlamagy bilen demirazyk günorta geçelgesi hem indi türkmen tarapynyň ýapyklygy sebäpli däldi, Eýran ýollarynyň kesilmegi sebäpli ýapylyp galyp biler. Diýip yerli ulug edarasynyň hünärmeni aýtdy. Türkmenistan Sewitde söz, medeniýet azatlygyny bir çäklendirýän
Şol sanny sosial ulgamlarda pikirini aýtýan raýatlaryny ýoguz cezalandyrýan ýa-da gorkulyp saklayan ýurt hökmünde bilinýär. Mundan başga döwlet eýçiliginiň metduat dünýäde we sebitde bolýan çylşyrymly ýagdaýlar, tebigi hadiseler, harby çakmyşyklar hakynda ýylaty töwerekleýin maglumat bermegiň öňüni baglaýar. Bu hili ýagdaýlarda sebitiň beýleki ýurtlaryň nakadan tapawutlykda diňe türkmen jurnalistler däl, siýasyçylar, ykdysadçylar, tarihçiler we ýazgy şahirler hem eýdarlamalardan çekinip garaşsyz neşirler, sosial media arkaly öz pikirlerini açyk aýtmakdan saklanýarlar. Bu ýagdaý siýinçiläriň pikirini görä türkmen dilindäki siýasy, ykdysady, sosial pikir alışmalaryň derejesiniň ören çäklendirilmegine alyp gelýär. Ýöne bu çäklendirmeden özçe peýdalanýan we dünýäniň beýleki ýurtlaryna döreýän çylşyrymly ýagdaýlar bardy. Gurrun edip Türkmenistandaky parahatçylygy, halk meselelerini çözmek barada edilýän gurrunlara garşy goýmakda ulanjak bolýan raýatlar hem bar. Sosial ulgamlarda türkmen hökümetiniň alyp barýan ýapyklyk siýasatyny gollaýan, halkyň güdüýe bolýan kynçylyklar hakynda gurrun edilmegine berk garşy çykýan ýaşaýjylar şeýle ýagdaýlarda bolşýaly. Bu gerek hem asmanymyz arasy ýurt parahat uruş bolmasa bolýar, şükür etmeli diýen gurrunlaryny güýçlendirdiler diýip yerli siýinç aýtdy.